Hayır, Türkmenlerden Kazaklar kovmuka deyip ölmeydi. Türkmenler Kazaklarda şimdi nahır var. Kalan devrini dünyanın devsini yazıyor. Bunu жазып атырыз. Tak, kımbatta Izmıkşehir avulu, Izmıkşehir'da nerede bilet, bizler mına Izmıkşehir'de tuğup östük, erken tuğup ösken yerin katlı sağına diken, mine özümüzge belgili Izmıkşehir'de 2000 yılı prezident bizim Kazakça mekteplerin bärin jogap türkmençe kılıp başladı. Sosun türkmençe bolgandan keyin so Kazak baldarımız so Türkmençe okugandan özümüzün Kazakçamızды okup saltımızды, dasturumuzды saktayak dep erkim her yerlerge köçüp ketdi go. Endi bizler so Kazakstanga baldardyň bolaşagy üçin keldik. Amına bizim ösken yerimiz, kadimki Izmıkşehir awuly, Izmıkşehir'in tarihini etsek de, Izmıkşehir turaly bir söz etsek de, bir markaýyp kalamyz. Sonuň üçin muna äzil dep aýdylgan bir söz, äzil dep aýdylgan hat, sol hatda senlerge okup bereýin. Türkmençe yazılgan, Türkmençelep okup bereýin. Eger köňülüňizge alatynday söz bolsa keşiresiňiz. Türkmenistandan Kazakstana yalkımlı salam. Bir keptere yalvarınıp, elime daş alıp, gözüme yaş alıp, Karaporsandan bir baş alıp, Kazaklar yadıma düşen soň, Turalı dostum yadıma düşen soň, toy baskarıp, toyda tamada bolup, gelinlerinin yüzün aşıp, küçücük Kazakistan bolan Izmıkşehir'in tarihin aýdyp, kızıklı bolan wakalaryn aýdyp, meni tanıyan adamlarynyň göňülini hoş etsin diýip, inim bolsaň-da Bahtiyar saňa hat yollap otyrym. Däden parahat gowmy. Eger oba gaýdyp gelse, täze zawutdan çykan kuban maşin alıp goýdum. Halama örelne siňe gonmadyk. Gök kubanı kökbetler sürüyor diýip eşden soň ak kuban maşin alıp goýdum. Oba gaýdyp gelse, maşine bilen işe taýar. Parahata salam diýip. Bahtiyar özüň işiň oň bolsun. Saňa makdum golunyň dilin bersin. Durduguluşyň başyn bersin. Gör ogulunyň ýaşyn bersin. Gelsen gaýdyp saňa klubi sobstvenni edip berjek. Gelmesen senen bir haýyşdym bar. Ehli Izmıkşehir adamlaryna Durdubay başlygyň adynan köp salam diýip. Salam aýdanda şeýdip aýdanyň gow bolar. Eň birinçi Turganbaýdan başlaýyn. Özü ýokda aýdyp taşlaýyn. Tüpeň bilen suw tutardyň hemişe, gaýdyp gelseň zaprakdyň hatsaýyn. Kotrodyňda seniň beýneň turganday, jonjur keýsti şo tarapy burganday, seniň ýaly işeňir adam görmedim. Nirdesin sen Turganbay diýip, Turganbaýa da salam diýip. Göweripdi diýende göweripdi, gök eripdi sabagy göweripdi. Toy beripsin 63-e sen de gelip ömrünce unutmadım severipdi. Ustol bilen oturguşyň aýandyr. Sol ustolda hemişelik saýandyr. Tok çeýnekden çaý içerdik hemişe, gelsen gaýdyp kabinetiň taýardyr. Severge salam diýip toyuna bir goşalyp baram diýip. Huläriňe siňek çiýbin gonmasyn, nirde ýürseň gydyrata gollasyn, ýeke özüň port tarapa gidipsin, aktawa gel oňdoşym. Dikişdäki balyklara tor tutup, gülüşmäni, degişmäni zor tutup,
Kızık bilen obamızda yörördüm, Jakay bilen Amanjolu korkutup. Geçer gider hemmemizden yağlaçı, atamızdan babamızdan kalandı. Komşu bolup obamızda oturun, Aman bibi Lena candan salamdı. Yılgınlı evle kovu yerdi, Türkmenin bolun mellegi. Kavun karpız gövönüm ekip, kışı bilen yen ternegi. Yanından geçtim, yüpek takta ekip, ak taktadan da kovu hasıl alan, bile yürün dostum Orozboy yadıma düşüyor. Orozboy'a da salam dey. Fermede sığır kalmadı, tanalar iğilip nirde deyip ağladı. Giden yerin aytacak boldum goli, satcan söver muhadip, aytmağa da dilim barmadı. İğilige salam dey, gelse işe alan dey, papugayça gepleşip, salam, salam, salam dey. Muhon bilen oroş gidip, pile kaldı jayında, yumurtkadan kurt çıkarıp Mart-April ayında. İle paylap, pile paylap, biz kaldıgav, biz geldigav dayınga, pile almasan Kazakistan'a göçüp git deyip, biz kaldıgav ayıpka. Muhon bilen oros birleşip, vraj doktor yalı görleşip, Nauhan ordunun yumurtkasını getirip, Narimanın mektebine bakıp, para boyunu yakıp, işinde yatan muğolimlerin ahyağını içip, planlarını pişip, karotkilere bölüp taraşlap, Atamuradın bakılaşkısı bilen alaştap, 1. mayda örüp, 2. mayda bölüp verirdik. Geçen yıl dükkiyip aman baktı, yumurtkadan çıkarı bilmen yaktı, ıştarabın öde bilmen Katya bilen Türkeşin ündügün oğurlap tattı. Tut yaprak bol boldu, pile plan bol boldu. Yağda düşüyor yüpük kurdu orasa, öpü balgın eger meni sorasa, ömürünce can sağlığın dileyen salam aytkın muhon bilen oraşa. Tahta ekip, iň birinci tahta atızdan kızıl gül tapıp, hasıl toy veren, kızıl kervene iň birinci tahta aparıp, planı dolup, gömülümü hoş ediyen Habib bilen Sabra da salam ayt. Yol üstünde ilgin akbat çaptırıp, ol ikisin iş üstünde horlapın. Men aydayın Türkmenin bir maqılın, elde barda işkim bilmez qadırın, ende bildim ikisinin qadırın, nirdike Habib bilen Sabrım. Ol ikisi menin yadıma düşürdü, eziliye ökbe bilen bağırım, qov adamı qov deymek akıl söz, qov olunsun salam aytıp yatırın. Habib bilen Sabra da salam deyip. Ovada yürende Aman injener kellesini bir tarafa koyup, dağın bilen kızarıp geliyedi. Gün bilen kızarıp öyüne gidiyedi. Çok kızarışı bilen Kızıltepe yerleşip injener bolup durur dep eşittim. İşinde üstünlük dileyen Amana da köp salam deyip. Tahta planı dolup bilmen son, hemme yere buğday ektik, gektar yere tokum sepip görüyoruz, bir buğdayım görmüyor. Yöne Cenevergenin öyünün döngürögüne 4 yıldan beri tokum sepmesen de gün gök bolup buğday görüp otuyor. Bunun näme de olsa bir sır var. Bir sır var. Cenene de salam deyip. Buğday ekiş bolanda işten bir gün kalmadın. Kanakal soğuk bolanda öyüne de barmadın. Penasında sen yattın. Yapçil bilen salmanın. Kadırın bildin kallanın. Seni soğuktan alıp kalan arak bilen vinosi Atamurat çallağın. Bokta oldun işine. Halık seni sıyladı.
hurmat koyup süýsüne bu dünyada dilerim kuvat bersin güýşüne bogda yekiş bolanda cenen diýerýär diýişime. Cenene de salam diýip. Siz gidenden soň fermada tawluk galmady. Ýağmurda tawuk galmady. Peşatda balyk galmady. Kantorda aylyk galmady. Endi men mart ayında Kazakstana barmaly. Sizler men bilen erip Izmykşyra gaýdyp gelmeli. Eger Izmykşyra gaýdyp gelmeseňiz barmaly gelmelini goýmaly. Salam bilen duzuňyzy köp ýer Durdubaý Izmykşyryň täze başlygy. Hoş sag bolyň, sağlykda görüşelim.